Assalamu alaykum. Mehriban dostlar, ağalar, uyalar, gelin gyýylar, 7 ýaşdan 70 ýaşaçyn belki ondan kiçik olup bir de tomaşa edýän bolsaňyz, her günde günlüğün akşamın hayırlı bolsun diýip, haýsy wagtda bir de tomaşa edýän bolsaňyz diýmek. Siz Ada Production YouTube sahypasyna internet patpysat etmedingmi? Patpysat etdi, tomaşa et, gazakly portretler öňde. Bir home konseptde diýmek. Siz Insta Batı getleşimeden Novotaq tanına tomaşa edýän. Gep güýji tamançy bolmady güýji diýil ýa. Şonuň üçin gönüden göni bizim bu ýerdeki getleşimede gelin mihmanlar tanıştyrýar. Ýa belki bilýärsiňiz kimden gelini tedavi. Göneýelimde bir de tomaşa edýärsiňiz. Göneýelimde tomaşa etmedik bolsaňyz, mäkem kresaňyz oturýanňyzda ýoly nirde oturan bolsaňyz, dik duran bolsaňyz mäkem ýapyşyň tedavi diýen gyzykly bolýan bilýär tedavi. Olaň öýlerim Instagramlarynam, TikToklarynam, garar internet sahypalaryny diýen gyzykly şowkundy alyp barýarlar. Tedavi meňe olarlar patpisini da, olar men patpisini da, ýöne men olar patpisini. Bizim Türkmen meşhur blogerlanmaz ulu başlaýçy, uldan başlaýar şonuň ha. Rasa hemde Gülçinar täsbiri mihmançylykda. Entä on ajattelu oturma mä Ya patlayışlara gittik. Ya patlayışlar şey güne açtın mı ya? Ha değme gittin ne? Güne ben neymedim. Ya burada ne var boş şeyle durmadım. Ver kuruş memnunum. Hoş gördük. Gülçinar tekrar köp sağ olun. Bizim şeyle çağırmadı. Kamera fikirlerine hoşun interesan. Çünkü niyet de güne gelen için. Hem de yeni bir daha belirtme geliyor. Mehriban dostlar Gülçinar bilen ve Xani şu an bir tanıştırdık. Bu şey qayvara lekin inni tanışýarlar. Belki bir ay wagtda Gülçinarga berde jowa yeni görüşip durarlar, gatnaşarlar. Belki jogary bolar. Ne şeýlerden soň biz şu wagt Gülçinar şeýle bir jogary da. Hawwa Ada Production o. Jogary bolup şonda gatnaşyp ýördi. Köp sağ olun, geleniz için. Как дела, как настроение, как здоровье? Или Instagram'da, TikTok yetişýärmi, reklamı. Gülçinara tuğlayma kavat gelýär, ata-watandan gellem orin gapyvallary öýdýän. İyi, bir dönem bolýan. Şonda Ne, вообще фильмлерler çok Tamam. Görýänler, taktibe ждали, как и Да. Tuğlayma bolýar. Indi bilen getleşmekde gykçy bilýärmi? Awa. Bilýän gören bolsa gerek. YouTube'da gördük. Tuğlayma. Görüp gelýänler hemen gowy görýär. Uwaşat edýän, şo nerede de burup berýän şo. Hadi bämler kökäy berip bilmän gelýän, bilen soň hemme fanlaryny görüp gitýän diýär. Ondan näme? Göneýelim gidip dur. Şu an bizim etat maksadymyz Insta bakılmadan göneden göne senin öýt patpişklarına öňe bakýan köp fark edýär. Ýöne bu gerek ha uzak ýöne primoy efire girýärmi? TikTok'ta. Gowzat mı TikTok'ta? Madem maslahat berdim. Ýaş TikTok höküminde. Ha, esasen ben Instagram has goýarym. Ha, TikTok mende kene aram ýok. Inni onu sonra gidýär şu anda. Böyle master class. Bizim Türkmenistan ýurdumyzda birinji ýerde bar ýa, tuğlama sunuş ýaçydylar. Näme 1 milyon 200 miňden gowrak patpişikli ýeketek bizim TikToker blogerimiz Gülçinar Täş. Bu şaýda montajda el çarpar goýarlar. Ne? Yaş blogerlar oglan gyýlar üçin. Näme maslahat berjek? Esasy kaçtığını video düşürmek, şu anki trendleri ilerlemek, aydımları, mesela bolmayan trendleri köpsi yöne zorlap täzin oýjak bolýarlar, şolar bir şey etmeliler. Mesela men bir video paylaştım, yöne ýykdymda paylaşyp diýerler, nabarot, şey edip öz rekomendasiýalaryny açýarlar we gitýärler, olar hashtag datat diýerler, hemmesi ýalan. Esasy ýöne oňdan. Hashtag diýen zat hiç ulanamok mu? Ýok. Hashtag gerek değil. Daş öz adyny goýmak. Kim diýse de hashtag diýip, ýok. Hiç ulanamok. Hashtag gerek değil. Meselem menem käwatlar bunun dowamyny goýman bizi farmýar. Her kim mesela näýlik diýsem ham. Her wagt menin başlamda her gün mesela 5 videony başlaýardym. Iş otayda. Iş o wagtda görülýän mesela irden akşam bolýarmy ýa saat mesela 2 töwerek bolýarmy 4 töwerek. 5 videony razny? Razny, например, разный wagtda paylaşýan. Perfekt, tema razny. Razny. Это первоначально başta görýän. Haýsy wagtda tutýan bolsa bolan diňe şu wagtdan gitýän. Esasen efire girmek. Mesela efire girýän bolýan. Efirde köp adam girýär. Şeyden ondan hawa. Inni otayda yok masa ot haterlara ba. Hayır. Şaşna. Sağ olun. Hater hemme ýerde bar. O, 100 veren yok mu şoma? Yok. Gidiyoruz. Bak geç. 100 veren olsadım
Näýlek bolly? Aslında TikTok'umda paylaşan hemme videolarım vardı. 33 milyonluk videolar vardı. 3 milyon like'lık. Hemmesi bozuldu. Birinci ayarsı bozuldu, sonra hemmesi bozuldu. Vardı öyle. Yok can haterlerim var. Ona şu bozuldu gitti. Sonra sonra aşağı azıcık daha ettim. No, tabii yeni motivasyon yeni. Şimdi aslında bir maksat gerek de şu baştan doğru yıldızlık, oğuzat, zahmet çeken. Kanara ne yağday näli? TikTok da yapmış ediyen iş. Ha, TikTok veriyor. TikTok veriyor. Normal filişnim. Milyon plus olsan da. Очень хорошо. Очень хорошо. Başarılı. İşte var. Boluş var her kim. 320 tuğ qaraş geçti doğru go ondan TikToker olay. Inni Instagram'a geçtik. Instagram 2006 idi yana. 2006. Kaçın açtın Instagram? 2017 yıl. 6 yılın içinde. Yine 17 açtım 50 min bari o ne? Yok bana Instagram'da baştan gelin ya kıyıd olup üsmük anfak mı? Çem oğlanlarda. Ha? Oh. Ay men 6 yıllap owadanlyk öğrettim de. Onu her kim owadanlar göresi gelýär. Oh, şoň üçin diňe ine aglaby böyle oğlan mı kıyma statistika? Zayıf statistika. Diňe kıyda. Demek 60 plus mu ne? Yo, şu an öyle 60 plus değil. Yok, o için artık kim var kayma o. Ona aglaba sorular. Primer ortaca ne adam görüyor istoriya? Ay, mine pes diýende 10 000. Moşny, wow diýende ne rekord. Wow diýende 37 000. Yakında bu san 7 min görýän, şu 35 40 diýip tegelik demedi 37 min. Genelde da bar da hatap ýöredýärler. Ýöne sizin Instagram'da taýdan bizde bolan soň ediyen işlere reklama ora töle galýarmy, doğru değil mi? Ay hawa. Ay doğru. Günü görmeli. Günü görmeli. O adamlar için doğru bu story. Çünkü mehriban dostlar, gelin gıylar, oğlanlar hayfi orada neyim alıp partnerden kaç nüvon olmalı, o adam olmalı. Çoğurada Ak yürekten olmalı esası. Hawa. Bir Gowliyetli olmalı yana kar yürek esası. var mı? İllimizde oturursunuz. Bir gol ya. Ondan hemen filtreler yok mu geçen yıl? Ya çağıracak. Kırpık kaç produkt yok da gol ya. Kötü de yan kaçına yetiştim diye de böyle. Mehriban dostlar barın şertemel yakın mı yat. Salam, Gülşin Aran hem de Sehran mehriban patbiçiklary, dostlary, joralary, şolpanda haterlary, sizin aramyzda bolsaňyz gerek. Häzir birinji soraglamadyk diýär, Gülşin Aran bilen Sehra değişik soraglar, sorag berýän. Kim birinji jogap berdi, şoňa da bir tutup berýär. Ona gitdi. Sehran we Gülşin Aran doly, ady, familiýasy we oçsy. Gitdi. Kamera öňünde borup aktinince nime burlaş vermedi. Karvaça şoğuradım cevap verme. Men adım. Berýän soralar şoğuradım cevap berse. Batımcak ýazyn batımcak ýazyn. Habar verecek bollar. Hemmeş Sen yok mu bildirip bolýarmy? Bela ýallar da. Şoğuradım cevap verme, pожалуйста. Adım, familiýam, oçsam ýa-da. Bela ýal bol. Efirden ya diýerler. Kimden? Bizde ne derler ona öyle. Onun Gülçin arkadaşlar ne ýöne de adymam gerek. Sahaty var. Yo, sahaty var diýär. Ben adymam gerek. Oçsam gerek, pожалуйста. Atadım adı. Gülçin arkadaşlar ne diýýär? Taçma Mehmet Gülçin ama Mehmet'imde yaptırırlar. Ama Mehmet'imde yaptırırlar. Sahradet durdyýymda aýmady wa hana. Bradım ýazda o. Bradım mı? Yok, işte adım familiýasy. Yok, ad familiýa oçtu. Bradım mı? Menki bradım. Boldy da kabul. Eger Bradım bradım ýazdy. Toşno. Ne çadım ýazdy başga? Yok, bradım üçin bradım ýazdy mi? Hawa. Boldy ýa-da bir tutup berýär. Boldy bol kabul Boldy edýär. spasiba. Kaç bir tutup berýär şu an. Bilýär ekenligini. Mehriban dostlar, sizin patpiskada oturan zinanlamydan doğulan günü, ay, ýyly. Bilýär tek demiş ya paylaşar. Her sefer paylaşır. Ýylym, ay. Zaten doğulan bu itik gelýär. Ýa-da 30 ýaşa. Doğulan günüm, ayım, ýylim bilýär de. Doğulan günüm hem ýa-da gördüňiz. Редко dair, пожалуйста. Кому интересно, şu wagtdan soğudan. 0-0 kadip ettirler. Ay, Men ka domdy. Näme domdy? Bilem efir domdy. Ya, patmışyklar. Ay o hemme familiýa. Ya. Gittik Mağuriyat. Uy, men özüm domdurup durma. İnne şu ne şeylerden. Ay, uzak soğuk. Näme domdy? İşläpip durýar. Yo, işledi ýa-da yetiştirer. Niço strašni indika, indikada belki bilirler. Gittik mi? Madem kamera. Yok. Uğralayım.
Tööleme biler bolsaňyz, bilen Mehriban dinanama diňe bir boýgurda mektepde de okapdyrlar. Ýöne haýsy mektepde gitdik. Tekrar bilen gülçünaram okan mektepde. Подписчиклerimin ýaşy mektepden okudum ben, reske Haýsy jogap mektepde berem. okudum, reske jogap berýän, A pожалуйста. proslikda hemişe bille yani öz mektebimi. Bolun çap Her kim bilýär men näme mektepde okudum, mektepde pожалуйста. okudy Sehra. Hani, Bolun, hani. bolun. Mektebim tanım ýok, diň adyny aýtsaňyz bolýar. Na şu an efira giren bilýär men mektepde. Aha. Haýsy mektepde Kim okudy. Ara maşa diýip ýatyrdyrlar. Ana, ne bolýar, degradekileri. Спасибо. Ne bolýar? Ana 7-nji mektep. Музыкальный ромашка, музыкальный Şu an çalaca pauza, tekrar açıklamadeli. Ay aktif olun, çalkrak Hayrat edin, Aa. tatmişiklam aktivni javalın Näme sen soňat men geçer? var ya. Okuň adresini çekýär oturup. Bir kuçaçlı. Klasın kabinede. Na hem şu an ya 7-nji mektep, 7-nji mektep. Yok, köp adam ýa-da taşır. Spasibo большое, Tauri. Gittik. Давай маурiyat kamerany. Da. Inni haaf gıdıklı soraglar, inni gıdıklı soraglar, nähili gıdıklı soraglar. Bize anak terege getirmedik ýöne, ynanyny kıylan öz aýdan sanlaryna. Bizim Mehriban gelgiýlanmaz näçe kilo agram sany. Tekrar gülçünar gitdi. Näçe kilo? Bunu bilýär. Kelläňde Feridin maňa näçe kilo näden soň goýan goýan. Şu an horlanıp İki koşanda meçin metni götürýär. Bolun. Üstüne yine az koştan bolýar. 48 metrler. Eywa. Ana Durmuşum kim diýär? ya. BTH, Body. Tanıyanmı? Yok. Bozu bildirmi? Yok. Köp adam ýakdy O diýär. 57 de 50 kilo sapar ve 10.7. Ana doğru. Köp kişi ýaly diýär. 7 milyon var da ne yazıp koyar ödeli. Spasibo. 50 kilo doğru diýdiňiz ýöne. Giyce alýaňyz, Biraz giyce giyecek, alýaňyz. biraz giyecek, göre ziyani yok. Ay bola özümden kiçiler ısındı yani. Ay, Şoňçy. enta hemen başawy. Bolýar. Onu insonky jemleýeji soramydan bilen Mehriban den anlamadan in gowuryan yani iğneşikleri, обычный kuşlar bolýar, krasovka bolýar, kabitaten kabuky kuşlar. Ara kuşunyň razmeri näçe? Aýagynyň razmeri den anlamadan. Gitdik. Bolun bilen. Ha, hani bilen Şonu bilen kuş. Ha, o. Magazinler abiya eýýär iýerýänler. Aýagym razmeri. Inda bol. 48 elişlik entem kilede gidiyor yerlere. Nike yok, Nike. Ben de gittiler. Bolun ne razmeri? Yo bu yeni. Ne bu 37, ya? 37 de. 39 de. Спасибо большое. Ağır. 36 de. O ne? Şunu aydın 36 der 30. 36 var, 39 var, 37 var. 40 kam mana 42 ne medin da? Enterim yana 42. nokta be. Sen menkiler doğru yermeler var. Düşünüyorum. Enterim gelmedi doğru. Spasibo. 38 ani 81 ile çene giyeceğim alıp da Yine de giyeceğin alıkta. Yer olya şunun bilen birinci yertimedey cemleyat. Inni pauzaga diýär Mehriban dostlar, bir de tomuş edivermeli, şurada soruşup ya. Gülçınar teç. Üçümü teç. Şöyle teç. Bunu buraya aytın men Yok, aytın. nefse şeyde sonra. Ay, Bu teç. bir şertimiz cemledik. Sağ olun katlaşanlar ikinci Spasibo. şertte geçecek kadar. giyeceğim Güzel alıp da. Sever Taçmamedova familyam. İyi başta Instagram'a giremde adım familyan yazmamı koydum. Gülçinar Taçmamedova diýip ýazjak bolamda buklar gutardy diýip harflar gutardy diýdi. Teç çok O kaldı. da teç çok kaldy. Şonlardan bolar şu. Teç çok. At bor kaldy. Karona olya da. Da. Şonlardan Sakin kaldy. mi? Sahin'in atman istoriýasy, prям uzun istoriýa. İki da. Ha, o iki daýdaýyn bir goňşym bardy, edil gatdaşym. Olanma hemişe Sehra diýmen Sahin ýetiplenýärdi. Ha, goňşym ilk efirde badyram bilen okuyna soňç. Dayıp. Gelin başlada. Aýdy bilen okudum ne? Onu edil şo Sahin açmak ham. Soň Sahin açmana baramda logotip edýänçiň näme diýýär? Dizaýner. Ha, o dizaýneryň ýanyna baramda şeýle maňa ýüzlenýär diýsem bolmuşa diýdi. Sakin psevdonim var. Ha, o. Sakin. Psevdonim. Karşı sene harf yetipdir yani prosto Ha, o. kraseni bu arada. Ýa-da birinji üç buklasy bar aşa ýetip. Böyle kabul edýär, onu bilip koyduk. Inni bizim ikinci şertimden moto tana. Inni Mehriban dostlar ikinci şerte geçýär. Aktiv atnaşyňa çok tawafyny diýär tana. Köp bölegi, bir de tomuş edýän bolsaňyz, dogry agyny 50%-dan daşyrutda bilim alýan, ýaşaýan bizim Mehriban dostlarymyz, dogurlarymyz bolsa gerek. Inni häzir men paýtagtymyzyň içinde ýerleşýän kuruklar görkezýän. Binalarny. Şo haýly köçede ýerleşýän, şonu biljek bolmaly. Birazjyk gülçalar öňe saýlanan üçin tekrardan başlar. 30-40 sekund wagt berýär. 30-40 sekund wagtyň içinde
kim bilse yaz ýagan, bilmeseňiz şu soragy Gülçinarym Maňa. doktoruna geçirýär. Boldy. Hiç kim bilmese de soragy aýyrýar, taýny utukdan menne galy. Men jadyna bolýar. Oldy. Men kamera demeni durmaly. Taýmy? 40 sekund wagtyň gitdi. Haýsy köçelerde yerleşýär. Gurlaýa ketin düşýär. Haýsy köçe? Aýdyň boluň. Bilýärmi? Çalçak. Näme ýatsalar aýdy bermäň. Men özüm jogap bereyim şu an. Yok, hiç cevap vermiyor. He. Bilýän haýsy köçe. Haýsy köçe? Aha da ýakyn. Ýakynda boldy. Belki Aksiyonu burleşti. Yani hani hekran dostları, patpişleri, haýsy köçede yerleşýär şu meşhur belli krugdan, belli krug. Qurban Sultan, Ha, yok. Taslama, Aha. Ortly, Aha, iyi. Taslama, Yine köç, yine. Taslama. Kavur edilmi? Kavur edýär, bolýar. Taslama savoda. Doğru aýtdylar da. Taslama. Nakanyetsdan. Maktumul şaý olup kavur edýär. Inni öz görýän kameraňa. Surat görünür size yok Doğru inni aýtdym. inni size görkezýän. Inni görkezýän. Sehranqlar özüne urdy şu Aa. an. Inni sizden soraýar. Gittimi? Aha. Inni ma görýän. Daçi. Vurdun da. Bana. Boldy. Nasıl gitti. Anlatsak. Антатчак мка. Gayret edin, пожалуйста, это какой круг? Какая улица? Da. Yol, näme yolun, krugun adyny bilýärmiňiz, пожалуйста. Gitti. Aýdaýyn. Kim bilir doğru belki yaşayanlar vardır. Geçkidenleri vardır yanlış. Пожалуйста. Näme krug? Şaý ýoly. Bolay yönöder. Gola ýönüde. Katı Akdepe. Akdepe. Aýlaw halka ýoly. Bayramal krug. Bayram. Aşkmat. Gitti batı var. Bol. Normal, пожалуйста, şaý ýoly. Atatürk. Atatürk kabul edýär. Atatürk edir başlanýanjy yeri şu. Atatürk başlanýanjy yeri. Kabul edýär. Edil. Azajyk wagt galanna bildiler. Aýmy? Wagt gitti. Yine bir krug, ona da jogap berim. Krug Krug, diýär. diňe krug. Diňe aýlanýar, Ýere aýdyň. Şähara bakana bilen şäherden alsaňyz belli ölüm. Anlatsak. Ya bilemok. Adym bilemok. Anlatsak. Yunus Emre diýär. Yok. Mir Hudaýberdiýew. Mir Hudaýberdi. Bolly ýeňilse Malatsy. ana görýär dämi? Garas koýlar bar, lakin aramazda. Arada da oturdum. Gittik dowam edýär. Inni bizimkiler Beýle sana kyn düşýär. Benkiler köçe Aa, olanda bu ýokdaken gön jogap berýärler. Ha, boldy. Gayret edin, пожалуйста. Köçeň adyny aýtmady. Krugun adyny bilseň de moýda köçeň adyny aýtsaň Krugda da. bir köçe gerek. Köçesi gerek. Krug ad gör. Burar näme diýär? Bilýärmi? Şu da var ya ýollar. Ýoşur işte. Podvoysk Aytakov, Arçevil, Aytakov kabul Bekeve. edýär. Aytakov. Спасибо. Kabul edýär. Aytakov. Berekella. Tuğulemy. Ala dedi oturdum bilýän ekenler dostum. Ýerine gittik. Спасибо. Euriyat Öwürdüm. Değil mi? Ýerine. Ne bu kruga maýdyk goýberim, bu Bu da krug kalsa. ýere. Anlatsak. Tutuş şäher ýokda bolum da ökde bolsaňyz aýdymda ýere degeli. Ağdarlar şu at. Haýsy köçe şey. Anlatsak. Men özüm bilen Gunçaň ýany. Yok. Bolay. Cennet bazar. Yok. Uçan yana cennet var. Mir Aytakov. Mir Aytakov berekella doğru Da, da ne ala doğru. sen ala Yani. etmedin bilemok hiç zaten patpişkleme belya ve bilmeye gerek ya hiç zaten. Taksiste olanlar çağırın geçiyoruz. Hakyky men köçe tanamok, atlaryny bilemok. Hakyky Ýöne men mi? patpişiklam tuweleme. Ha? Hakikaten kim kaçın? Yo. Öyle. Ýöne eýem hakyky optik. Hakik ornos, bakayım ornos Mariana şu. Da gitti. Bayağı gele. Gayret edin. Aha, içinden men Hayret bejasta. yürüt edemok. Yani açık çıksın bak düşer. Bu çağın kalara. Yani bilýär açık kalır. Men näbilemek siz bilen, Bir de şu пожалуйста. açın taksistler oturuyor mu ya? Ава, резко taksiste olanlar gelin. Ayıp vereyim, пожалуйста. Näme köçe? Yok, man taksist ol, men taksi edemok, yani bilýär ýerleşýän. Yok, diýen, moş ne olur резко gel. Bekreve. Yok, bekre. Ha da, ой, спасибо. Bekreve, ova. Alimler binatı. Bilimler binat. Спасибо. Bolly, adaly, fonkular, herine bir ýere gitti mi? Taýyn, ýörüm. Uydur öwürmedi mi? Urna gitti, 40 sekund wagt. Patpişiklama ötdi kelem. Ene bu krug ýere aýdym. Aha. Ýa-ni ýene özüme bilemok. Bu kynarak krok bolup biler, ýöne daşlap ýöne köçäň ady. Gayrat edin ýa hemme kruglar bilen. Bilýärmi? Men var Mir may diýä, ýa mirade ama qaýýan. Mir may. Mir maya de. Mir may ade. Mir maya de.
Google, Google'da bunu yaptım. Arçevil. Arçevil. Miryede Arçevil. Olayladı. Yok olayladı Arçevil. Onun o näme Ha, diýil ýa-da doğru. oğul, bu näme bir zat Gayri diýil çok, ýa-da. gayri Ha, çok. o oğul. Tiple. Çannevil ýokary. Berekellah. Bu Ben- kabul edýär. Çannevil. Devlet Dost, nol dost. on. Öğrenme. Awa. İň soňky Удачи. Иң соңку, Hayır. пожалуйста. Пожалуйста. tuwleme begenleri ýa-da patlıçlama doklama bilýär. Haydi köçe ya da kurulmadı. Köçen adını aydan, pожалуйста. Yankın olmuştu. Yankın gumuştu. Ayran. Doğru aytma lan onu metan aytma. Hadi aydan lan. Taksist otlanma. Davay. Yok taksistler lan. Yankın gumuştu. Tehran gumuştu ya mümkün mü? Yok yankı tekrar nimetine konuştu. Ya bilenim konuştu. Ayyadan okudun mu? Arçevil, Çandevil. Arçevil. Arçevil. Bizim uyumuzun yan aylar. Riska ay. Arçevil. Arçevil yeni jirin toş koydun Arçevil ve Arçevil ve Çandevil. Arçevil ve Arçevil ve Arçalık. Bana metinle yaklaşma. Arkasında Ane ve Arçevil. Yok kabul ettik doğru Arçevil. Arçevil ve Ane. ne yok. Yeni Gayret edin, iki tane söz olmamışsın ya. İdinle, yeni bir söz. Ane ödülen yol Arçevil şayoli. o zaman Katovski. aşağı gidiyor koçan adına bile. Arçevil şairi. Artık kabul ettik mi koçanı? Böyle Arçevil Katovski kabul ediyor. Katovski yap. Doğru. Kabul ediyor. Berekellah. Köp tağdan aydiya şunun bilen aylanıp bolup kuruk bir başıma aylanıp gitti. Şäherimiň mikrofony ýaşdyk. Zato ýene bilýär. Özüňden bildiňe-de, öň bilen okdum kaýberlerini. Hemen bilen okdum. Beýmedin. Entam bir kuruk bar tutaydy. Şonu ýürüte berdirmedim. Belki onu bilmedin ha. Moş onu bilerik. Ey taht. Evet kurum. Eyvallah. İş yerim kuruğu bilen okmy? Ne şu wagt ja kelle gelip başladı. İş yerim, öňkü iş yerim. Braýber baram ok menimçe. İşlem ya, aga. ben çıkıp gitti, ha, Men diňe bak, diýil jolyan bu mat. Спасибо большое, всех люблю. Bolýan. Dowam edýär mehriban dostlar. 3-nji şert bolsa iň gazakly şertiniň biri o bolýar. Sizin bolýan sesir hereket. Häzir sizin mehriban patpiskadaky duran bilen ýyllanmaz, mehriban dinanmaz. Olary size görmeýäňiz, siz görmeýäňiz. Siz diňe näme görýäňiz? Gülşnaryň we Sehran hereketlerini görýäňiz. Hiç biz emosiýa bar ýöne gurläp bilen oklar. Näme hereket bilen näme zat diýjek bolýarlar. Meselem aýdary, telefonyň suratyny görkezler. Her hil bolup telefon etmeli ýa başga şoňa berip. Şoňa bile Artistin saatlar. içinde bolmasaň näme etmeli? Ha? Artistin içinde ýa. Islamatsın bileme gerek bolýar. Birek ýadyr patpisklar ýene bir küçmüň geçer, birek geçer. Karaç tevfik hereket. Belli predmet görkezýär, belli adamym bolup bilýär. Janlarym bolup bilýär. Predmetim bolup bilýär. Bizim galyk boýun. Ava. Haýwan bolmasa bolýar. Angarda. 40 ýyllar. Да. Awa. Başararsmy? Да. Вы Спасибо. готовы? Мы всегда готовы. Taýynmy dostlar? Ага. Gülmeýär Şedem taýynmy? taýyn dämi? Ýeren taýyn. Gülmeýärgene gaýra. Ýörüm. Getdi. Bay baba. Kimedem şabardat görkezmedi. O kim birinci jogap berdi? Kimin jogap? Na şey istem mi Gürlemeler. kaýo? Awa, bolýar. Çalaja gurulsan bolýar. Näme diýip aýtmasaň bolýar. Na şeyler. Çalaja gurulay. Bolýar. Bir aýtdy. Türkmenski bir. Mektepde de geçýäňiz. Tegelek zat. O tegelek vatta On ýarak aýdy. hemme zatma tegelek vatta. Hemme zat. Ay bolýar birinji rip çitsemiş da bolýar. Diýler bolýar, bolýar degin. Başkasy näme düşünürjek men bilmem. Rahimov. Kruk. Yakıylaştın. Aydın näme? Planeta. Çok. Yakıylaştın ladna. Kruk. Hemme zat. Bak köşküde yakıylaştınız. Ay gün yakıylaştınız, pожалуйста. Saat köşkü diýip. Bolun. Gün niye yakıylaştın? Yo yürü. Hadi yakın. Globus. Geldi mi? Hava. Ay berekellah. Kayno. Yalan adım tutoyun. Adım tutoyun. Selim Gün Hana, niye? Selim. Ладно, ничего страшного. Спасибо. Selim. Globus. Hava. Nime? Kaç edyançı Kaç Selim. edyançı? Hava. Ne? Canilla. Ay, Selim. Kaç Spasibo. Selim ettirem. Yo. Ne hemşettirem Selim haçan? Barca Selim.
Film gymmat Dayanç alýarmy? at stilistdir. Yani şu adam şondan elýän. Dayanç at stilist. Şoň ýanyna bolýar da. Ha, o şol dostu Ay bolýar. bolýarmy? İkisem şovar. Korotça şu pul şu janine var ya Ha, da o mı? Şu Janine. katap şu. Boldy. Gittikmi? Devam edýäs. Innik soragymy? Spasibo globus. Innik soragdy, innik sorag. Innik Taýra sonra. ýolunda dämi? Ja. Ey, Men aýtdym, ha, şu uwanç ýok, bilemen wa berdi. boldy. Innik taga mara şeýle bir füýüç taga. Doý bolano, bilýärmi? Şeýle bir gitdigiç iýetim ile näme de bakyp. Vay Allah'ım. Ay o ne var da ip bilecek ya ne korkuyorsun? Kim bu? Ne şey Olur. düşün. Ne mi da şu? Korotçun. O da işte. Her kim ip bilme ya o da adım. Ne yapayım ne yani? Nahar troýdlar. Nahar del. Ya ona çıkan neme? Ona çıkanlar belki ýa. Ulitka diye. Aha. Пожалуйста, Kalo yakayla ip biliyorsun da hem ben Nahar değil. şeyle gideceğim burada. Çilvek. Şeýle. Getir. Спасибо. Sen bu şeyden mi ne çıktı ne mi? Düşünme hani Bu konser diyen mi ne? Bu ne mi? Burçuk ya, спасибо. Bunu git. Onu barmak uçu orada o şey gidip var ya. Tutup alıp bir çeng okladım gitti o barmaklar tuğlama. Barmak uçu orada tuttu. Спасибо Ой, большое. так, я уже все поздно. Burçuktur ya, da. Bolly kabul edýär. Gittik. Devam edelim. Sırası. Bluetooth bilin bloggerlamadın numarasını gerek tadı. Bunsuz var. Ana, Öýüňize şu an okma. hem de bloggerlan öýüne bazat, ödem şeyle Men sürekli ya o da Oo, ya aýtdy bar tadı. Adrayda bulundy bura. Bolun, TikTok'ta? Hem de bloggerlan. TikTok şimdi ne mi bize? TikTok Şeyle tayağı var, için. üstüne tegelek zadı var, telefonun önünde o yerler. Riskine. Ne mi da düşüyor TikTok'u? Bunu takla. Yok, var ya. Bu sözler aydın da bulayın deyip. Lampa. Lampa Boya. çıra. Boya, çıra da şu. Neme? Ay, Çıra ne mi çıra? Ne mi çıra? Ay, Çıra. Ay, Lampa diye Ne? yine de. He, ne? Olmalı. Yok, He, ne? lampa, doğru da. ne? Diyor itaat yoktur ha. Çum bu ne? Baba. Bence çıra orası lampa. Yok, o ne çıra? Кольцевая lampa. Kaç o? Ne? Minklerde selfie lampa. Selfie Ha, lampa. точка. Ay böyle spor ne? Milya. Heringe bir Selfie yerim. lampa. Ладно. Şoda, yerini. Şoda. Şu an bu gurla. Ben gurla etmeyeceğim. Bu gurla. Кольцевая lampa. Спасибо большое. Tamam. Давайте, инникide, давайте. Inni gurlayam zo. Tamam barlap guralım. Ha gurlamayam guralım. Inni gurlayam. Raç kulaklam din zatın gayret gurlamayam guralım. Pırçım din Ben sana. gepler başladım ağrım yumurdan. Şu bilir ya gayret. Yoş. Elin tevde gardın bilir ya. Davay. Tayin mi? Hiç gurlayam zo. Kıyın şu. Son şu gurlayam zo. Gurlam. Yok geçti Ya galiba. hiç gece fiyatı ya. Gönü otu gayret. Şuna evet. Razı mı? Böyle geplemeyecek baba yine mi değil? Olur bakalım. Bol ya diyorum şu gurlak gidip oturuyorsun. Çık bol ne takla. Yarın Hani ya Uy. Mama min de stipja Gurlama djava. lälligen. Scotch Studio. Men o net düşündürüm. Ay bolla ne yapıyorsun şunu şey düşündürüm. Uğrar. Ay yo, buna Bol düşündü ya. düşün. Ya 200 bin adamın bu ne Yo, tarafına düşün. men abisni edip bilem ol. Düş adresini de bol. Bilem o Et net. ne mi? Oo. Doğru yürü. Geplemegen bana noga. Hatta eylek Kakaya. meylek çabaca geçirdi. Ana yem. Bar Doğru. binet, ni bar Ya binet. kıylaştı hep Bir kakaya. aydım çaming de diýan da maňa direkt ya diýan sekraken şoňa meň zaýan diýip. Bolun. Bol ne gurlama ne gurlama. Ne bolýar? Ya da жирно бровойча кара бурчна koydu. Sessiz bir botydu. Hani tekrar. Şey oturalım ulan hiç misal bilen şey bu oturalım. Ne Bu var? bellerliydi mi Dur, de? evet. Pizza diýär. Ondan kim? Да, знаменитая Ay певица pizza Ardi. bilon net bilsin bir. Eyvah. Ne fasada? Ardi. Bolun hayrat edim. Şu an meşhur. Bolun. Meşhur adam şu an. Bir aydım Я, конечно, не, пожалуйста. Hatta Nota. Bilen mi? Onda nerede? Türkmen mi diyorlardı? Türkmende. Yok. Yok, böyle Türkmenler de söylüyor aydım şey. Onun maňa ýa- Bırak. Daha tevede. Taşıyorum aydım şey. onun maňa direkt ke maňa diýýän sen şoňa meň zaýan diýip. Bolun ýazýanlar Şeker çıkındar o.
Yaqinlashtirib Yumuşa pajolista. de. Şol yumuşa mingeşrep yana daşa vurdum. Ortam de. Yaqinlashtirib pajolista. Şu yerden gidelim. Shakira de. Şu yolu yediniz. Yok, Shakira de. Bak kıyım orada oydan. Men öz Atayba seni. Seni gonis. Oo, berekella. Bar. Ağacanov. Kim? Murat Ağacanov. Kim? Silena gomis deyip yazdı. Бекмурат Гурбан Нурдыев, спасибо большое. Гурбан. Boldu, kabul ediyat. Спасибо большое. Murat Ağacanov. Spasibo. Maksimal aytmajak bu, gurlamajak bunu. Haş ediyat. Sana 5 gün öyle getirdim acaba? 5 gün. Gitti bu. Yoş. Yoş. Kimse arar kıl. Yoş. Yoş. Ha? Ne ettin? Aha. Ya bir deyip. Yok. Parma değil. Bolu kim tungu diye. Маша. Bereket. Bunu o. Alo, Маша. Спасибо большое. Dale, Maşa. Şu Ol var ha. Спасибо большое. Jirini samçan edin. Maşadan hiç şeylerini oradan görmedi. Sadece şarat bilip bol ya. Akınet bol. Onda donya da giyeceğim. İnnikini var ha. İnnikini. Eğer de senin patbişikten bilmeden bunu 60 saat sedayım şuradan. Vay be! Öyle önküde vurum kinen yok ama. Bu ne mi? Malçı женщина! Восьмой марта прошла, Болun. Hadi geçelim ya da be. Bolun bilen önden aydım ay yapamadı. O yok, yani men yok ama badi. Gulnara. Doğru. Gitarlaydım suyunu qaysi. Gitarda aydım ay men aydım aydım. Atabay yok. Şu koçadan gidin. Hareketi var ha. Ya artık yok. Gitar. Halkaydım Nuri Mered. Ha? Nuri Mered. Halkaydım doğru nereydi? Haydım vardı mı? Halkaydım. Şu an Nuri Meredov. aydımlarına gidiyorlar. Ayışlar Nuri Meredov. Спасибо большое. Muhammed Meredov. Doğru, köp. Öyle. Kasoy deyip koyuverdim efendim ya. Dam diyar abi. Gitti bak. Korоче deyince almadı. Şunu da attım. Su da attım. Bilyaga da yedin ha. Mesela bugün benim gitmişim sonra geçince de mağazam çay demek bilyan. Gitmişim sonra su hiç su hüdür etmeden deyip. Su hüdür edecek mi? Birkaç sorular. Dur başa gayı başlıyorlar. Tamam yok geçti. Sonra Geçti. Deniz mi ya? Bara deniz. Oho. Ne deniz? Avada ya avada de. Yoş. Şu an Maldivi diye. Yok. Лестница? Какая лестница? Yok. Какая лестница? Ne bileyim o. Gayret edin, какая лестница, пожалуйста? Hayır bilem var mı şu nerede? Yok. Bir yer, лестница, какая лестница? Gayret edin. Знаменитая лестница. Yani какая лестница? Ne düşünürüm başka? Dünya 7 tane cesvete şulan biri. 7 чудес света мире, пожалуйста. Одна из 7 чудес, Ne пожалуйста. düşünüreceğim öyle? Нет, лестница müsaade. Пожалуйста. 7 Çıkcan. sağlık yolu. Daşa yurdun sağlık yolu. Пожалуйста, daşa yurdun sağlık yolu. O bir istoriyadan geçiyor. Yok. 7 чудес света, да? Ne var? Birinci. Китайская стена. Спасибо. Kitaşken bir Kıtay deyi var. Bile yok mu? Bir de başka çavar kaydı böyle sizin обновление verse pohodu. Nurkudu açsana. 7. mekten mi oğlumları? 7. mekten mi oğlumları? Nerede uğradı adam? Bağışlan oluşma oğlumları. Şimdi başka uğradı yerler dedim. Muallimler sayda bağlansanız kitabımızda böyle değerler. Bu обновление verse. Bağışlan olur. Giyire gefekin ne? Çıkan kadar attılar da sonra tekilerler. Ay boş. Kitayskaya stena deyip. Hottur. Dedim ki bu yıkıtta duranın suratla var. Niye de biliyor onu benim? Bir Kıtay deyi var. Be. Doğru, köp. Yıllar ekenin mektepte. Blondinka. Ay bol lefse. Fekra sakin. Sakin. Ne var onun? Hava sakin. Bol fekra blondinka deyip koyar da gayret et. Sonra şey tanarlar. Yeri bol ya. Bol iyi son koyayım. Kavat belki
Oňa film deňeýän bolmaklary mümkin, özüňde dem kalmady. Hawa. Toşna. Toşna. Oňa film deňeýän bolmaklary mümkin. Belki diýenlerden bir gedek sen şolay diýip. Erke oyna. Namatama tsunaňa. Sarja. Ýoş bolýar, çydamagyny bolýar bunlar. Yitirja. Edilmeň özüm ýaly. Ay yok, Gülşen'e ne yaptı ya dayı? Hayvan, bolun. Mecburlayma kurlayla benim. Sarı şeyle İsa. bulacağım. Спасибо. Bolli. Berdi entegem kitay istina deyip dura. Tilki Hem burada, hepsini adlaydım o. Şunu da bilen okladın patpişiklerini koruyan değil Dom mi? ya diye pişik diyor ben pişik met tilki yene selim bil ya hawa. Kim pişik men de moğa tilki verdiğinde. Karova diye. Ay hawa da Спасибо karova. Ay bolli. Tilki doğru yana уже поздно. Bozma. Yok men deydim men patpişiklenmeden bildiğin gepleştik kıçı utmalı deydik şondan. Bolli oradan şey edip bira kiçin tatil yani. Kıçılara yol vermeli. Hatta bir plus'un var kiçin değil yani. Hawa, конечно. Şu burada diýsen ýeňelçek geçdiğimiz ahy mihmanlar şeýle bir gyzykly, aktiwni, açyk gün açyk özüň alyp baryp gitleşiň nägili geçenini biz duýmaň alat edi şu wagt şopadan bolly. Bir de tomuş edenler dostlar aktiwni gatnaşan her ýeňe köp taýdan aýdýar. Häzir men ýeňejini yglan edem ýönetil onu görüp bilmersiňiz hem de gynançly ýagdaý. Gülçinaram Sehrady bu golaýda istoriýada onda munda aýtmaýarlar. Näme üçin sebäbi Ada Production'ın YouTube sahypasynda şundan soň produktor görseňiz kimin ýeňeji bolanyny, näçe bar tapaklykda we näme sogat kom konseptini mehmannamada berdi, şonam görüp bilersiňiz. Şoň üçin köp sag bolan, sag bolýar bilersiňiz. Спасибо большое, Хельма. Köp minnettar. Men gowuryan patpişiklam. Diýjä galsakda näme sepde gynanamda. Bilýärdi. Dünkü gepleşimiz ýany kıçlara ýol berýär. Kıçlar. Rahimov. No, skrytny, ýadyşýasta patpişiklar bilen. Sağolun, köp minnettar. Many şoň üçin men Aktiwni uly üçin topmyny spasibo özlerim çäberýär. Näme bilen tapawdym? Bilen gowuryan. Sağolun, köp Spasibo. Köp sag bolan. Sehra Gülçinar nähili? Sağolun, köp Geçti, gulup Ýeňil geçirdi. geçti, bir demde diýen ýaly köp sagna aýdýar. Kynuşdymy? Yok. Kynuşdymy? Sağoluna bar. Çarpı tördi karşıda. Şahir kimim ýadypdyr ýaman çalyp tutardym. Bir demde de. Sebäbi gowda çalyp tutar şoň üçin. Хорошо понимаешь. Onda näme mehman dostlar dediňe netije çykaraýmak galýan. Nähilek bilen gelen mehmannamadan bu san konsertlarynda da kiçiler çykdy. Ýa-da programymyz bar, onu näme goşurar. Ýöne indi bir şu wagtda tomuş edýär boldy. O diýmekdir, göni ýaýlymdan soň bir ýene geldiňiz. Indi bilen bugünkü gepleşimizde yeňiş gazanan blogger denanymyz Instagramda 100.000 tatbişikli kutlaýar. Ya men gynanamok. 100.000 tatbişikli kim dedim 100.000 ha. Ya men 206. Plus 100.000 da 100.000 plus da. Doğru. Ta bilim gepleşimide gatnaşyp yeňici bolan denanymyz 45 kilodan agyr. Ama bu iştayda süýs hoýatny 45 kilo dedik. Arda aýka 45 kilodan hem gyýyr bolar, süň sankda. Näme bu ýa Bar ekene. Bu ýaly. Näme dikim? Hudaý şükür emmi da diýerin 48 kilo kanaş 3 kilometr bar 45 kilo bilen göremdim. 45 kilo bolup gördüňmi? Yok. Ha? Bolup göräýle 45 kilo bermeli. Taklar diýil. Aşağı gidelim mi öğren? Bak kaçtı ya şey. O bak. Ni 50, haça bu 50. Ni 50, ni 45, kaçsa 45 bir bak. Akır bizesen gowda. Yer bolýar. Bilen gepleşimizde yeňici gazanan bloggermiz nipip boda bir aýdan ýene kaya wagtly fotoğraf wagtly ýene geljek diýip berýär. Gülçinar täz gepleşimizde ay bu sana aýtdyraým näçe hadap bilen aýdaýmy? Aýtda we. Aýtma. Bileziň gelýärmi? Aydan bile. Emmi da dogry aýtmalar. 16 0 hadap bilen. Vay. Ay edir o derecede. Onu ben kestim. 16 8 hadap bilen gepleşimizde. Ay böyle. Yeňiş galanan Gülçinar täz. Спасибо большое. Sağolun. Ada Production'a da köp minnettar. Tavlaş bilen hopşy.
Таурам köp. Подписчикlarımıza ululakan spasiba. За то, что были активны. Подписчикlarımız var, biz var çünkü. Hemmesine spasiba. Taurам köp. Şunu öyle var ya, çağları bilen yani gom sakinlik attan gomjun çağıran 40 yıl oynuyor. Biraz gerek Men gerek. şon baştan aytdım men oňar ýany. Oňar şon. Artistizm yok. Biz var ýöne utulan bulan jinkalary geçmişinde çağırady ikinci sezonda. Şonu yok men favorit bolar, soň ýetik bolýar, gaýrat öwrün gelaýdy. Gel bolýar köp sawran. Namazlarymı dogalyşykma jaňa sawatyn, işlerinde üstünlük. Näme de bu görüşme moda atly abraýly işmede diýen professional derejede alyp barýaňar, bundan beri üstünlük hem rahat bolsun. Hemişe de şory argu naçyk bolun, şadýan bolun. Gülerimiz hiç wagtam sorma. За гамишинге üstünlük. Ada Production спасибо большое. Sakraş спасибо. Тебе тоже спасибо. Приятно было познакомиться. Katnaşyk uzagundan moda. Inni kişiläçik sowatymyz bizim dostumyz adından bostan kança. Gerek bolar size ulan soňa da Спасибо большое. Ýetgüşi kymmat bahalda ýöne öz bolşuja. Taurам köp. Ýokdy o ýyla sowat ene uzak. Ona mehriban dostlar şu gowy pursatlarda siziň hoşşaşa uzak wagtda iň bir kymmatly pursatlar. Hemme Ada Production şoşu bilen daşlaşmaly, bilen garam, bon konsept, bostan konsept Ada Production. Insta Battle siziň hoşşaşa we görüşmelerini. Jaňa sawatyn işin uğurlu.